Lebap vilayetinde döwletiň howandarlygyndaki metbuata hökmany abuna ýazylmak mewsumi başlandy. Bu mejburi çäräniň başlamagy bilen Lebapyň häkimetleri idara kärhanalaryň işärlerine 2022-nji ýyldan başlap gazet jurnallary diňe online görnüşde okap biljekdiklerini duýdurýarlar we munuň üçin 60 manat tölemegi talap edýärler. Bu aralykda Türkmen Döwlet Neşriýat Gullugy 2022-nji ýyldan başlap hyzmatlaryň tölegli esasda ýoly goýulma uğrunda işlerin geçirilýändigini habar berýär. Häzirki wagtda bu gullugyň web-saytynda ýurtda çap edilýän gazet jurnallary PDF formatynda mussuz okap bolýar. Täze 2022-nji ýyldan gazet jurnallary öýlere getirilmeýär. Olar indi online okap bolýar. Şu günler bu barada Türkmenabadyň edara kärhanalarynyň ýolbaşçylary ähli büdjet işgärlerini duýdurýarlar. Gazet jurnallary okumak mümkinçiligi dolu online görnüşe geçýär. Deep efirde atlandyrylmasydlygyny soran Lebaply büdjet işgäri 29-njy noýabrda habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Onuň sözlerine görä büdjet işgärlerinden gazet jurnallary 6 aý ýagny ýanwar-iýun aýlarynda online görnüşde okumak üçin 60 manat tawşyrmak talap edilýär. Edara kärhanalaryň ýolbaşçylary metbuaty online abuna ýazylmakdan ýüze gürýän işgärleri adat bolşýaly işden kowuljokdugy barada haýbat atýarlar. Dip büdjet işgäri aýtdy. Bellesek Türkmenistanda büdjet işgärlerinden we ýokary kujaýlarynyň taliplerinden, orta hüner mekdepleriniň okuwçylaryndan ýurtda çap edilýän gazet jurnallary abuna ýazylmak hökmany talap bolmagynda galýar. Häzirki güneçenli bu gazet jurnallar büdjetçileriň, talipleriň we okuwçylaryň tas ählisine kagyz görnüşinde gowşurulýardy. Ýatlasak Türkmenistanda büdjet işgärleriniň gazet jurnallary diňe online görnüşde okap biljekdigi baradaky habarlar ilkinji gedek geçen ýylyň ahirinde peýda bolupdy. Şonu habarçylarymyz büdjet işgärleriniň belli bir böleginiň kagyz beýleki bir böleginiň online abuna ýazylmaly edilendigini habar beripdiler. Bu habaryň ideýany has takygy geçen ýylyň 26-njy noýabrynda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow ýurtda çap edilýän gazet jurnallary elektron ulgama geçirmegiň tiýidleşdirilmegini tawşyrypdy. Ýurtda gazet jurnallary diňe online görnüşde okap boljakdygy baradaky maglumatlar Türkmen Döwlet Neşriýat Gullugynyň 2022-nji ýyldan başlap hyzmatlaryň tölegli esasda ýoly goýulmagy uğrunda işlerin geçirilýändigini habar berýän mahalyna gabat gelýär. Bellesek bu gullugyň Metbuat.gov web-saytynda ýurtda çap edilýän gazet jurnallar häzirki güneçenli PDF formatynda mussuz okuýjylara hödürlenýär. Web-saytyň baş sahypasynda ýerleşdirilen bildirişde bahalar we tölew usullary barada maglumat berilmeýär. Bu aralykda Türkmenistanyň Kronikasy neşri Neytralny Türkmenistan gazetiniň 24-nji noýabrdaky sanyna salgylanyp, gazet jurnallary turkmenmetbuat.gov.tm saytyndan ýa-da onuň Türkmen Metbuat mobil tilsiminden abuna ýazylyp online okap boljakdygyny habar berýär. Şol bir wagtda maglumatlary okumak üçin Türkmenistanda açylan mobil telefon belgesi zerurdyr. Ondan pul serişde tutulup alınar. Şeýle-de abuna ýazylýan adamlardan ady we familiýasyny, işleýän ýa-da okaýan ýerini görkezmek hem talap edilýär diýilip, neşriň 25-nji noýabrda çap eden habarynda aýdylýar. Bu aralykda Türkmen Metbuat mobil tilsimine abuna ýazylan okuýjylaryň köpüsi Google Play'de ýazan tesvirlerinde abuna tölegini tölendiklerine garamazdan gazet jurnallary okap bilmeýändiginden zeýrenýär. Galyberse de Lebapda habarçymyz bilen söhbetdeş bolan büdjet işgärleriniň ençemesi özleriniň köpüsinde döwre wap smartfonlaryň ýokdugyna, internetden kadaly peýdalanyp bilmeýändigine, şeýle-de ýurtda internetiň tiýdliginiň pesdigine ünsü çekdi. Online abuna ýazylmak üçin Türkmen Poçta baranynda anyk maglumat hem bermeýärler. Smartfondan, internetden peýdalanyp bilmeýän adamlar gazet jurnallary nädip okamaly? Bu barada hiç zat aýtmaýarlar. Olar diňe puluny alyp eliňe kwitansiýa berýärler. Onu işleýän edaraňa eltip bermeli bolany diýip Lebaply büdjet işgäri aýtdy. Türkmenistanyň edara kärhanalarynda döwlet metbuatyna abuna ýazylşyk ýylda 2 gezek guramaçylykly häsiýetde amala aşyrylýar. Prezident Berdimuhammedow 2007-nji ýylda häkimet başyna gelende ýurtda garaşylýan, gözlenip okulýan gazet jurnallaryň, kitaplaryň, tomoşaçy çekýän sahna, kino eserleriniň ýokdugyny boyun aldy we soňky 10 ýyldan gowrak wagt içinde ençeme kadr çalşygyny geçirdi.
Şonuň bilen bir wagtda ýurduň medeniýet hakyndaky kanunyň senzurany gadagyn edýändigine garamazdan prezident ýurtda gadanylan üstünlükleriň giňden beýan edilmegini ýygyderli talap edip gelýär. Halkara hukuk toparlarynyň hasabatlarynda Türkmenistan dünýäniň iň ýapyk ýurtlaryndan biri hökmünde häsiýetlendirilýär. Dünýäde media adatlygyna gözegçilik edýän Serhetsiz Reportyorlar Guramasynyň iň soňky medeniýet adatlygy indeksinde Türkmenistan Demirgady Koreýadan we Eritreýadan soň ýyzdan 3-nji orny eýledi. Geçen 2020-nji ýylda bolsa Demirgady Koreýadan soň iň ýyzdan 2-nji orunda ýerleşdirildi.